Türkmen häkimetleri mayın ortalarında yağan güýçli ýagşyň ýanynda sil suwlaryndan ziýan çeken raýatlary ýardam bermäge hinizde howlukmaýan mahaly ýurdun howpsuzlyk gullukları jaýlaryna zeper ýeten hojalyklary maddi kömek edýän telekeçileri gorkuzmalary sezewar edýär. Bu barada Ahal welaýatynyň Kaka etrawynyň ençeme ýaşaýjysy we ygtybarly çeşmesi anonim şertde Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna maglumat berdi. Şu aýda jaýlary diýen çeken hojalyklara gelip çykysy boýunça sol owlardan bolup paýtagty Tewda ministrliginde işleýän we telekeçilik işi bilen mesullanýan işwir adamlaryň ençimesi öz wasta kömek edip başlady. Olaryň käbiri owadaşlaryna puli berse, käbiri beýlik zatlary sol sanda kurulus karitlerini iýerdi. Ýöne telekeçileriň bu tagallalary uzaga çekmedi. Bular güýç gulluklarının garşylygy we haýbatlary bilen gutordy. Dip ýagdaýlardan habarly Kakaly ýaşaýjy gurrun berdi. Bu maglumata Azatlygyň Ahalyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki ygtybarly çeşmesi hem tasdiklap, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işärleriniň ziýan çeken hojalyklara ýardam berýän telekeçileri anyklap, olara basyş görkezip başlandygyny aýtdy. Mahkama işärleri olary günüňi köp görýärmiň ýa beýle pulun köpmi ýa-da juda akylly boljak bolýarmyň. Ýydyňyza düşülse ähli gazananyňyzy ýitirersiňiz ýaly sözler bilen haýwa tatypdyrlar. Şondan soň telekeçileriň köpüsi berýän kömegini besetdi diýip çeşmämiz beýledi. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada KK-nyň häkimliginden we Milli Howpsuzlyk Ministrliginden resmi tesbir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Maý aýynyň ortalarynda ýurdun günorta gündogor sebitlerinde ýagan güýçli ýagşyň netijesinde Ahal we Mar welaýatlaryna sil suwlary gelip ýaşaýyş jaýlaryna we köçelere, ekrançylyk meýdanlaryna ziýan ýetirdi. Azatlygyň habarçylaryna we ygtybarly çeşmelerine mälim bolan maglumatlara görä, tebii hadisede bir esger öldü we başga da 6 sany esger dereksiz ýitdi. Ahalda habarçymyz sil suwlarynda KK-nyň esasan hem obalarynda ýaşaýjylaryň 35 götürümniň jaýyna uly ziýan ýetendigini aýdýar. Ol şolardan 25 götürümniň jaýyny bejermäge düýünden maddi ýagdaýynyň ýokdugyny hem belleýär. Bular 4-5 sagly hojalyklar bolup, olaryň jaýlarynyň diwarlarynda uly jaýryklary emele geldi. Bu jaýlarda ýaşamak hem howply. Käbir jaýlaryň suwugyny ýagyş suwy ýuwdy. Palçykdan we kerpiçden gurulan jaýlaryň arasynda ýykylan jaýlar hem bar. Olara döwlet tarapyndan henide çelini hiç gili ýardam berilmeýär. Dip habarçymyz belledi. Ol häzirki wagtda telekeçileriň berýän ýardamyndan hem mahrum bolan bu hojalyklaryň öz başda çykalygy tapmagy, giň aýran işsizligiň arasynda dürli gündelik işlerde zähmet çekip jaýlaryny dikeltmäge çalyşýandygyny hem aýdýar. Köp kärenli çydaýhan bu hojalyklaryň çykgynsyz halyndan peýdalanyp, olary az pula işledýärler. Olar haşal otlary arasalaýarlar, ekin meýdanlaryny otomak işlerine gatnaşýarlar. Olaryň arasynda ýaş çagaly eneler hem bar diýip habarçymyz belledi. Türkmenistanyň hökümeti goňşy ýurtlardaky tebii hadiselere adatça agzaýar we öz tarapyndan kömek ödürleýär. Emma öz ýurdundaky ýagdaý barada dymmak tejribesini şu gedek hem dowam etdirýär. Mundan başga da tebii hadiseleri we ejir çekenlere döwletiň himayatyny resmi derejede tasdiklamayan häkimetler ziýan çekenler üçin ilat arasynda öz başda gurumalaşdyrylýan ýardamlaryň öňüni baglap, raýat raýdaşlygyny basyp ýatyrmak siýasatyny hem soňky ýyllarda ýygjamlaşdyrýar. Lewap welaýatynda 2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde turan güýçli tupandan we 4-nji maýda ýagan güýçli ýagyndan soň häkimetler ejir çekenlere himayet hökmünde daşary ýurtlardaky türkmenistanlylar tarapyndan meýletin ýagdaýda toplanan pul serişdeleriniň paýlanylmagynyň öňüni almaga synanyşdylar. Şonda howpsuzlyk gullukları mätäşligi bolanlara pul serişdelerini paýlamakçy we harasat barada maglumatlar paýlaşmakçy bolýan raýatlara basyş edipdiler.
Anamal TV hadisalar Türkmenistan'ın çäginde ýygy-ýygydan ýöze çykýar. Käbir tebetlerde ýaşaýjylar ıssydan we gurakçylykdan ejir çekýän bolsa, beýleklerde güýçli ýagyşlar gaýtalanýar we sil akymlary döreýär. 14-15-nji ýyłynda Uly Balkan dağ gerişinde bolup geçen güýçli ýagyş Balkan vilayatynyň käbir ýerlerinde sil süýşmesine we suw joşmalaryna sebäp boldy diýip Garaşsy Neşir Türkmen News 19-njy ýyłynda öz çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Şol günler Uly Balkanyň dağ eteklerinde we şoňa meňdeş berentliklerde güýçli ýagyşyň bolandygyny Meteo Jurnal Neşri hem habar berdi. Maglumaty ýerleşdirilen emeli hemra suratlaryna görä Jebeliň Demirgazyk gün bataryndaky giňişliklerde sil we suw joşmalary emele gelipdir. Şeýlede bolsa Meteo Jurnal bu ýerden bary ýogy 30 kilometr uzaklykda ýerleşýän Balkan awatda asla ýagyş ýagmanlygyny belliýär. Neşriň web sahypasynda ýerleşdirilen emeli hemra suraty öňki Balkan aýlygynyň düýbünde köp möçberde suwuň toplanmagy sebäpli emele gelen ullakan suw howdanyny görkezýär. Dağlardan inen ýagyn suwlary gadymy Uzuboýyň akabatynda we Guran Balkan aýlygynyň düýbünde suwuň toplanmagyny alyp bardy we adyndan 50-4 kilometrlik giňişlikde Belek we Gara Teňir demir ýol mendilleriniň arasynda giň suw howdanyny emele getirdi. Şeýle uly suw joşmasy bu sebäpden pesligi we tekizligi sebäpli ýüze çykdy diýip howa maglumatlaryny ýaýradýan neşir ýazýar. Şeýle hem bu maglumatda Jebeliň Demirgazyk gün batarynda giň suw howdanlarynyň emele gelenligi habar berildi. Neşir şeýle güýçli suw joşmasynyň Aşgabat Türkmenbaşy demir ýolyna M37 awtolog ýolyna we sebäpdäki beýleki ulug hemde senagat infrastrukturasyna diýip ýetirmek ähtimallygyny aradan aýrymýar. Döwlet habar beriş serişdeleri Balkan vilayatyndaky ýagyş we sil barada habar bermedi. Gurak howaly Türkmenistanda soňky ýyllarda güýçli ýagyşlar ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Soňky aýlarda köp sanly ýagynlar we suw joşmalary ýurduň dürli kunjaklarynda şol sanda paýtagtda suw basmagyny sebäp boldy. May aýynyň ortalarynda Aşgabatda güýçli ýagyş sebäpli ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerini, merkezi köçelerdäki ýarym ýerdeminlerde ýerleşen dukanlary we ofisleri suw basdy. Ondan öň paýtagtyň käbir etraplarynda güýçli ýagyş we buz ýagyp awtologlara zeper ýetirdi. Türkmenistanyň medeniýeti TV hadisalar barada habar bermeýär. Häkimetler bu mesele barada resmi düşündürüş bermän gelýär. Bu aralykda amatsyz howa şertlerinden ejir çeken raýatlara kömek bermäge howlukmaýan häkimetler golda bermek borjuny berja etmän ýerine kömek bermäge tinanşýan raýatlara garşy çykmak tagalalaryny dowam etdirýär. Howpsuzlyk edaralary may aýynyň ortalarynda TV betbagtçylykda öýlerini zeper ýeten maşgalalara maddi taýdan kömek bermäge tinanşýan raýatlara haýbat atyp basyş görkezdi. Türkmenistanyň häkimetleri bir-birine ýardam berýän raýatlary ýydarlamak tejribesini 2020-nji ýylyň adam kelekçilikli tupanynyň soň güýçlendirdiler. Russiya öten aksam Ukraina raketalar we pilotly uçurlar bilen hüjüm etdi. Energiýa infrastrukturasyna ziyan ýetirip, çyralaryň has köp öçmegine sebäp boldy. Aýdylmagyna görä, Ukrain pilotly uçurlar hem Russiýanyň has törüne zarar berup, iki sebäpde newit tesgalarynyň odalmagyna sebäp boldy. Ukrainanyň milli elektrik kompaniýasy Ukrenergo 20-nji ýylyna ýerden Russiýanyň soňky pilotly uçur we raketa hüjümleri tolkunyny 4 sebäpden nyşana alnanyny aýtdy. Vinnytsia, Dnipropetrovsk, Donetsk we Kiýew sebäplerindäki energiýa desgalaryna enzamlary ziyan ýetdi diýip Ukrenergo Telegramda paýlaşan habaryny aýtdy. Ukrainanyň iň uly hususy energiýa kompaniýasy DTEK'ň beren maglumatyna görä, Rus sarwalary termiki elektrik stansiýasyna uly ziyan ýetirdi. Bu soňky 3 aýyň içinde kompaniýanyň ýyllyk elektrik stansiýasyna edilen 7-nji köpçüliklöýün hüjüm bolup durýar diýip DTEK desganyň ýerleşýän ýerini aýtman Telegramda paýlaşan habaryny aýtdy. Hususy kompaniýa bu hüjümde 3 işçisiniň yaralananyny hem habar berdi. Russiýanyň iň soňky zarbalar tolkuny içerki sarp ediciler üçin meýilleşdirilen tok kesilmeleriniň sanyny arttırdy diýip Ukrenergo aýtdy. Ýöne möhüm infrastruktura desgalaryna berilýän elektrik togunyň çäklendirilmejekdigini ýetdi. Harby howa güýçleriniň maglumatyna görä, Russiýa Ukraina 9 raketa we 27 pilotly uçur bilen hüjüm etdi. Ukrainanyň howa gorugçylary soňky uçurlaryň pilotly uçurlaryň ählisini, raketalaryň bolsa 5 sanyny urup gaçyrdylar diýip harbylar aýtdy. Russiýa Ukrainanyň möhüm
energiya infrastrukturasyny diýilgisi nişana aryp ägirt uly ziýany parahy diýil berilýän elektrik togunyň çäklendirilip çyralaryň ýygy-ýygydan öçürilmegine sebäp bolýar. Öz gedeginde Ukrain pilotsuz uçurlar hem Russiýanyň has içine törlerini zar vurup Moskwanyň harby tagallar üçin ören derur bolan energiýa deskalaryna, hususan neft deskalaryna ziýan ýetirdi. Ukrainanyň howpsuzlyk gullugyna degişli pilotsuz uçurlar 20-nji ýylyna Russiýanyň Tambov sevtini, Moskwanyň 400 kilometr günörtügünde orna yerleşen ýangıç we çalgy ýag ambaryna, Lukoyl'un demirgaz Kawkazyň Adigeýa sevtinde yerleşen neft ambaryna hüjüm edip yangın turmagyna sebäp boldy diýip Ukrainanyň howpsuzlyk idarasynyň çeşme Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Baza kanaly Russiýanyň howpsuzlyk gullukları bilen baglanyşykly neşir Tambowdaky Platonov neft ambaryna turan yangıny tasdik etdi. Russiýanyň Krasnodar sevtiniň häkimi Benyamin Kondratyev Ukrainanyň eden dron hüjüm netijesinde bir hususy aýyň doly ýumurlanyny Kuban oýundaky Slavyansk şäheriniň bir ýaşaýjysynyň ölendigini aýtdy. Ukrainanyň howpsuzlyk gullugy Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna pilotsuz uçurlaryň uruş başlanaly bäri Russiýanyň dürli ýerlerindäki neft deskalaryna takminan 3 gedek üstünlükli hüjüm edenligini aýtdy. Emma bu aýdylýanlaryň hiç biri garaşsyz ýagdaýda tasdiklanyp bilinmedi.